Salamen hormatly adamlar. Garaşsyz bagly tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şol hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow sany ulgy markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu halk hojulyk toplumynyň pudoklaryny şu ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlenildi. Hemem ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek wajyp meselelerini gararly. Salam hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, biz şu Minister Kabinetiniň sany ulgy markaly mejlisine geçirýär. Meclis hökümetiň şu 8 aýyna alyp baran işleň jemler. Minister Kabinetiniň başlygynyň ormanlarynyň tasawatyny dinler. We resmnamalaryň taslamalaryna da sereder. Şeýle ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmeň häzirki wezipelerini aral maslahatlaşar. Hormat prezidentime de meclisin gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier 2021-nji ýylyň 8 aýynyň makro ykdysady görkezleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli hatabat döwründe ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän we ykdysadiyetimiziň sazyşly ösüşiniň üpsündirilen gönükdirilen anyk işler bilen baglykda oňy netijeler gazanyldy. Şu ýylyň ýanwar-awgust aýlary aralygynda jemi içerki önümiň durnukly ösüşi üpsündedildi. Geçenliň degişi döwürlen deňeşdirilenine öýrençigiň mukdary 5,5 götürüm ýokalandy. Şu ýylyň 8 aýyna bölük satuw harit dorançygy 2020-nji ýylyň degişi döwürlen deňeşdirilenine 17 götürüm, daşar sowda dorançygynyň beçeri 9,16 götürüm artdy. Hatabat döwrüniň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 114,5 götürme, çykdaji bölegi bolsa 97,5 götürme deňmelli. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk haky geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine 10,5 götürüm köpelli. Aýlyk haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary doly maliýeleşdirildi. O we milli maksatnamasynyň erejelerini görnüşiniň ýerine ýetirilmeginiň çäklaryny durmuş maksatly desgalaryň 1-2-sine, şol sanyna suwara sarajy desgalaryň 35-sine, meýdany 129,11 miň ýene 4 metr bolan ýaşaýyş çaýlarynyň inženerçilik ulgamlarynyň gurulşygy dowam etdi. 1,449,11 milyon manat meçhörni düýpli maýy goýum terişleri özleşdirildi. Şeýlekem vice-premier ýokary gödäwçilik edaret tarapyndan Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 30-njy iýulundaky degişli kararyna laýyklykda ulanmaga berilmeli binalaryň we desgalaryň gurulşygynyň öýe wagtyna ýokary killi tamamlanmagynyň bir gödäwçilikde saklanýanlygy barada hatabat berdi. Gurulşyk işleriniň hil derejesi üns merkezinde durýar. Şu ýylyň 6 sentýabryna ýagdaýa görä ýurdumyzda iri öýrençilik we durmuş maksatly binalaryň 50-den uragy ulanmaga berildi. Şu aýyň dowamyna ýene-de 4 sany bina ulanmaga beriler. Olaryň ataryna Atamrat Niýazow şaýoly bilen Hoja Ahmet ýasaw köçesiniň Demirgazyk Gunmatar tarapyndan döwrewap teýilgäk ýerasy geçirgeler bar. Döwlet minberiniň toplumy paýtagtymyzyň Tehran köçesiniň ornuna Sögda we Dinjal işçilik merkezlerine hemde döwrewap ýaşaýyş çaýlaryna gurulşyk gurnama işleri tamamlaýy tapgyrda alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň döwlet büdjeti boýunça teklipler taýýarlamagy we ony Ministrler Kabinetiniň garamagyna bermek taşyrdy. Baş mali meýilnamasynyň taslamasyna geljek ýylda aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň ortaça 10 götürüm köpeldilmegi güdümli tutulmalylar. Milli liderimiz ykdysadiyetimiziň ýagdaýyny seljermegi dowam etmek hemde emeli gelýän ýagdaýlardan ugralyp ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň garaşylýan netijelerini anyk kesgitlemek bagatda vice-premier degişli taşyklar berdi. Şol buratyň özünde döwletimizi ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilmeginiň wajypdygy bellenildi. Munyň özü dünýä ykdysadyetine emeli gelen yaramaz ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadyetine getirýän täsirini gysga we orta möhletde azaltmaga mümkinçilik berer. Döwlet büdjetiniň girdejilerini artdyrmak üçin zerur çäreler görmek, kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmegiň goşmaçy çeşmelerini gözlemek, ýöňde durýan işleriň möhüm ugurlarynyň hataryna görkezildi. Döwlet daşlarymyza kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmek üçin köp mukdarda maliýe terişlerini çekmegiň möhümdigi barada aýdyp, vice-premier bu urda maksatnamalaryň işleri alyp barmagy we ilkinji nowatda döwlet terişleriniň möçherlerini hemde onuň netijeli peýdalanyşyna bir gödäwçiligi ýola goýmak taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gödäwçilige diýen pudoklaryny şu ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Atawatyň çäklerini nefti we gaz kondensatyny çykarmagyň hemde nefti gaýtan işlemegiň teknik ykdysady görkezleri barada aýdyldy.
Benzin öndürmek boýunça meýilnama 107,5 götürüm, polipropilen önümçüğünün meýilnamasy 109,7 götürüm, tebigi we uğurdaş gaz çykarmaň meýilnamasy 122,1 götürüm, mawy ýalňyjy eksport etmeň meýilnamasy 133,16 götürüm, maýy goýumlaryny özleşdirmeň meýilnamasy bolsa 102,1 götürüm berjaýdyly. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň neft toplamynyň puwduklyň idaralarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça anyk tapşyklar berdi. Döwlet başlarymyz bu ýogurda ýöňde durýan anyk wezipeler bar aýdyp, neftiň çykarylýan möçerlerini artdyrmagyň, nefti gaýtan işleýän kärhanalaryň dol güýjüni işedilmeginiň, suwuklandyrylan gazyň we beýleki önümleriň ýöndirilýän mukdaryny köpertmegiň zerurdygyna ünsçekdi. Hormat prezidentime de beý ugry degişi alamat edimleriň wekilleriniň gatnaşmagyna alymlar bilen birlikde maslahat geçirip, bar bolan meselleri ara alyp maslahatlaşmak, neftiň baý gorlary bolan geljegül känleriň mümkinçiliklerini seljermek, şeýlekem Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň we Türkmenlewet Döwlet Kanseriniň ýöňünde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meselleri ara alyp maslahatlaşmak taşyrdy. Döwlet başlarymyza nefti gaýtan işleýän kärhanlary döwre wagtlaşdyrmagy, döwlet tarapyndan golluk berilýänini belläp, olary dol güýjüne işletmek bilen baglanyşly meseleleri degişli derejede çözmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz neft toplamyna maýy goýumlaryny çekmegi işleňleşdirmegiň zerurdygyny belläp, vice-premiere gözüçige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleri dol seljermegi we olaryň durnukly işini üpsün etmek boýunça degişli şäherleri görmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Galijew gözüçige diýen tögda we dokma toplamlaryny hemde telekeçik ulgamyny şu ýylyň fekir aýyna alınıp bolan işleriň jemleri barada hatabat berdi. Yanvar-awgust aýlary aralygynda tögda we daşak iqtisady aratnaşyklary ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirlerinde tögda dolanşygynyň ösüşi 120,8 götürme, ýönüm öndürmeň ösüşi bolsa 117,16 götürme deň boldy. Dokma Senaty Ministrliginiň kärhanlaryna nak ýüpleniň we matalaryň öndürülşi degişlikde 116,18 götürüm, hemde 104,14 götürüm, tikin we örme önümleri boýunça 121,18 götürüm, güýen önümleri boýunça 104,13 götürüm ýerine ýetirildi. Ýylyň başyndan bäri Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça önüm öndürmeň beýlenamasy 110,11 götürüm berjaýdyly. Şunda ösüş 155,12 götürme deň boldy. Döwlet Taryhy mal birjasy boýunça şu ýylyň fekir aýyna birja sowdalarynyň 198 geçirilip, olarda 20,866 şertnama belli alındy. Hatabat döwrüne Sowda Senaty Darasy tarapyndan amala aşyrylan işleriň ösüşi 105,17 götürme deň boldy. Senatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça owagçylyk we adyk önümlerini öndürmeň ösüşi 137,14 götürme, tenagat önümçiligi boýunça bolsa 107 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kiçi orta telekeçi gollamak, milli iqtisadiyetimiziň hyzygy beýleýäriniň ösdürmegine ýardam bermek, häzirki zaman işçilik ulgamyny döretmek, daşynyň getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport uly öýümçilikleriň möçerlerini artdyrmakda usuliýet gollawyny bermek, şeýlekem haritlary ýerlemegiň täze badarlaryny we usullaryny gözlemege ýardam bermek boýunça işleri dowam etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Pürçekow gözüçige diýen gurulşyk, tenagat we energetika toplamlarynyň Türkmen Hime Döwlet Kanseriniň we paýtagtymyzyň häkimliginiň şu ýylyň fekir aýyna alyp baran işleriniň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne öndürilen ölümleriň hemde gurulşyk tenagat puwdugyna ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy 129,12 götürüm berjaýdyly. Gurulşyk we Benagarlyk Ministrligi tarapyndan şu ýylyň ýanwar-awgust aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilende 110,5 götürme deň boldy. Tenagat we gurulşyk ölümçiligi ministrligi tarapyndan ölümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň beýlenamasy 124,19 götürüm berjaýdyly. Ýylyň başyndan bäri energetika ministrligi boýunça öndürilen ölümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň beýlenamasy 120,14 götürüm berjaýdyly. Elektrik energiýasyny öndürmeň ösüşi 111 götürme, ony eksport etmeň ösüşi bolsa 135,18 götürme deň boldy. Türkmen Hime Döwlet Kanserini önümleri öndürmeň hemde hyzmatlary ýerine ýetirmeň beýlenamasyny 136,12 götürüm berjaýdy. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça şu ýylyň fekir aýyna ýerine ýetirilen işleriň hemde hyzmatlaryň beýlenamasyna 165,18 götürüm derejede amal edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, täze 2020-nji ýyl üçin maýy we maksatnamasyny taýýarlamagyň zerurdygyny bellädi.
milli liderimiz gelecek ýylda ýurdumyzda gurulşyk işleriniň müçörüniň düýpli artjakdygyny belläp, gurulşyk senagatynyň ösdürmegine, täze öňümhanlyň hemde kärhanlyň gurulşygyna aýratyn üns bermegi taşyrdy. Gurulşyk toplumynyň zerurlyklaryny dol derejede üpçün etmek üçin ähli öýrençik düzümleriniň taýdaşly işlemegini gazanmak zerurdur diýip döwlet başçylygy aýtdy. Şeýlekem ýaşaýyş jaýlarynyň, döwrewap şäherçileriň, durmuş maksatly deskalaryň, aýratynda Ahar vilayatynyň täze durmuş merkezinde meýilleşdirilen deskalaryň gurulşygy boýunça işleriň depkinlerini güýçlendirmek mümkindigine üns çekildi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň içinde energetika halkatyny düretmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başçylygynda gurulşyk we senagat budaklaryna uly meçörde maýy goýunlarynyň çekilmeginiň mümkindigi bar diýip vice-premieri bugurda alınıp balyan işleri düýpli teljermegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew ödüçige diýen budaklaryna şu ýylyň 8 aýyna alınıp balyan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. O senagat toplum boýunça öýrençiň göçüşi geçenliň degişde urilen deňeşlerine 108,10 göterme deňmelli. Şol sanna bir görkeji owajyk we daşgurşy goramak ministrligi boýunça 109,11 göterme, suwgaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 102,11 göterme, Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 102,16 göterme barabar boldy. Maýy goýunlaryny öýleşdirmegiň meýilnamasy 130,10 göterim ýerine getirildi. Vice-premier 13-14 sentýabrda Daşkent şäherine geçiriljek Tüwda ykdysady Almatiýan köýmedine hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki Türkmen özek toparynyň nowatdaky 16-njy mejlisine hemde suwgaçylyk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen özek hökümetary toparynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görüşi baradakem hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, häzir möhüm mögsümiň paýta ýygmynyň hemde bugda ýekişiniň başlanynyny aýtdy. Bu işleri ýokary derejede we guramaçylyk geçirmek möhümdir. Döwlet başçylygynda owagjyk öýünleriniň öňdürilen meçörüni köpeldip, daşary ýurtlardan getirilişini adatmagyň, şonuň ýaly içerki bazarlarymyzy özümizi öňdürilen öýünler bilen üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda mallarçylyk ösdürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça da zerur çäreleri görmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Özbekistanyň birek-birege hormat goýmak we ynançmak görelgelerine esaslanýan döwletary gatnaşyklarynyň okunly ösýänligini kanagatlanmadan bellep, netijeli Tüwda ykdysady we işgur gatnaşyklary mundan meýlekde giňertmek üçin uly kuwatyň bardygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyz birlikdäki toparlaryň işiniň ähmeti barada aýdyp, bu tejribäniň ýödary beýiklik we uzak meşguliyetlik esasda gurulýan hyzmatdaşlyk putrandyrmagyň netijeli guraly hökümine görkezlendigini belledi we bu babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Toýlaýew bilim, ilim, saglyk goraş we sport loňlaryna şu ýylyň 8 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bilim ilgimini amala aşyrýan özgertmeler laýyklykda hatabat döwrüne okuw işini kämilleşdirmek, ýaş nesillerimize döwrewap bilim bermek, olary milli we umumy adamzat ruhy gymmatlyklary esasynda terbiýelemek babatda degişi işler geçirildi. Talip ýaşar hemde mektep okuwçylary halkara ders beýaslaşyklarına üstünlikli çykyş edip, altyn, kümüş, bürünç medallara, dürli derejedäki diplomlara munasip bolýarlar. Ýylyň başyndan bäri halkary guramalar hemde hyzmatdaş ýokary okuw mekdepleri bilen sanly markaly okuwlar we ilim maslahatlar guruldy. Sanly ykdysady töwestdirmek bilen aýrlykda toplumyň garamagynaky ministrlikleriň hemde Ilimler Akademiýasynyň merkezi idaralarynyň düzümi kämilleşdirildi. Ilimler Akademiýasynyň ilmi barlygy institutlaryna, ministrlikleriň garamagynaky ilmi idaralarda hemde ýokary okuw mekdeplerine ilmiň we tehnologiýanyň ileri türlän urlary boýunça ilmi barlygy işleri utgaşykly alınıp barly. Saglyk goraşlygymyna saglyk döwlet maksatnamasynyň erejelerini görnüşi Türkmenistanyň ýeti ýokunç kesele taýýarlygyny we desin çärelerini görülmegini üpçün etmegiň meýilnamasy Türkmenistanyň ýylatyň keselere garşy görüşmek hukukyny ýoklandyrmak boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamasy hemde tagdyn ene, tagdyn çagy, tagdyn geljek atly milli strategiýa tasdiklandy. Ağır atletikaçı Polina Gurevanyň Yaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomsk Olimpiya oýunlaryna üstünlikli çykyş etmegi ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň sportynyň gazanan uly üstünlikleriniň hataryna görkezildi. Şeýlekem ýanwar-awgust aýlary aralygynda ýurdumyzyň içergi we daşary täýdatyna taryhy özgertmelere bagşlanýan wagt netigat işleri, halkary guramalary hemde daşary ýurtlaryň degişi ministrlikleri bilen teleköpür arkaly maslahatlar, mukaddes garaşdyrmanyň sanly 30 ýyllygy Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli almy amaly maslahatlar guruldy.
Hormat prezidenti bäde hatabat dinläp, ýaşlaryň öz mümkinçiliklerini amala aşyrmaklary, şahsiýet hökümini başarnyklaryny görkezmekleri üçin ähli şertler döretmegiň zerurdygyny bellädi. Milli liderimiz munyň ýaş nesliniň sebitleri gemde tutuş ýurdumyzy durandyrmak we ösürmek işine mundan meýlekde işen gatnaşmagyna mümkinçilik berjekdigini bellädi. Döwlet başlarymyz ýaşlary gollamak boýunça maksatnamalar toplamyny taýýarlamagyň, eger zerur bolsa, bu maksatnamalary kanunçylyk derejesinde Milli Geňeşiň meclisinde garamagyň mümkindigini aýtdy. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz vice-premieri şu meselelerini seljermek hemde zerur şäherleri görmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Emine Medowa gözüçi diýen gornlaryna şeýliň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Atabat döwründe dürli medeni şäherler şol sanyna iýun aýyna Lewap vilayatyna medeni tepdeliginiň hemde 6 awgustda Awada milli syýagatçylyk dowlagyny guralan Merkezi Aziýanyň döwlet daşdanlarynyň konsultativ duşurynyň çäklerini şäherler geçirildi. Täze desgalary ulanmaga bermek münasibetli dawarlar guruldy. Şany senler münasibetli dürüjlük beýasçykları eglan edildi. Daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek boýunça degişli şäherler görüldi. Ýurdumyzyň köp taraplaryny we milli ködürnamalaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyny girmek boýunça Daşary işler ministrleri bilen birlikde degişli işler alınıp barly. Döwrüň taraplaryna laýyklykda medeniýet ulgamynyň idaralarynyň, şol sanyny muzeýleň, kitapxanalaryň we köpçülikliň habar beriş derejleriniň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça şäherler görülýär. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, vice-premieriň ünsini gözüçi diýen golnarynyň ýöňünde durýan wezipeleri çekdi. Bu wezipeler garaşsyz ýurdumyzda bolup geçýän wakalary köprek dürüjlükli beýan etmekden, bayramçylyklar we şany senler münasibetli gözeň ötülen medeni şäherleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmekden ibaretdir. Hormatly prezidentime teleradio aýlymlarda ýöwredici we gyzykly gepleşikleri köprek goý bermegiň wajypdygyny bellädi. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyza ykdysadyetimize sanyl ulgamy ornaşdyrmak boýunça geçirilýän işleri düşündirmek bilen düýpli meşgullanmagyň wajypdygyny aýdyp, bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew şeýliň 8 aýyna ulug kommunikasiýa toplamyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Geçen 8 aýda bu toplumda hyzmatlary ýerine ýetirmek we önüme endirmek boýunça meýilnama 111,9 götürüm ber jaýdyldy. Hatabat döwründe Türkmen Demir ýolları agentligi boýunça 107,10 götürme, Türkmen Awtoyolları agentligine 140 götürme, Türkmen Deňiz Derýa ýolları agentligine 141,11 götürme, Türkmen ara gatnaşyk agentligi boýunça ödüş tepkini 110,16 götürme deň boldy. Türkmen Hawa ýolları agentligi boýunça da degişli işler alınıp barly. Ulaglaryň ähli görnüşleri boýunça ýük taşamagyň meýilnamasy 103,11 götürme, ýük dolanşygynyň meýilnamasy 105,12 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, geljekde ulag we aragatnaşyk ulgamynyň taýyşlyk hemde netijeli işini üpsün etmek üçin ähli tagallar etmegiň zerurdygyny bellädi. Hemde bu ulgamyň ýurdumyzyň okgunly durmuşyk ykdysady üçin mühim şert bolup durýanyny aýtdy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz ýöňde durýan wezipeler kesgitlep, ulgamyň işiniň düşöňtligini ýokalandyrmak, agentlikleriň işlerini şol sanyna ýöňde barjy sanyly tehnologiýalary ornaşdyrmak arkaly kämilleşdirmek üçin bar bolan mümkinçilikleri doly herekete getirmegiň zerurdygyny bellädi. Hemde agentligiň ýol başlygyna anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow şeýliň 8 aýyna Daşary işler ministrligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne garaşsyz baky bitirip Türkmenistanyň daşary teatryny ýerli durumça geçirmek maksady bilen döwlet başlarymyzyň ulal beren taşyklaryny ýerine ýetirmek hemde ýöňde goýulan wezipeler çözmek boýunça degişli işler geçirildi. Ýokary derejedäki saparlar, duşuklar we gepleşikler halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde aýratyn orna gelýär. Şoň bilen baglykda hatabat döwrüne ýurdumyzda Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň hemde Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň gelenligi bellenildi. Çeýlekem Kyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana resmi sapary, Täjikistan Respublikasynyň prezidentiniň döwlet sapary boldy. 6 awgustda Awada milli syýagatçylyk dowlagyny Merkezi Aziýanyň döwlet daşdanlarynyň 3-nji konsultativ duşugy boldy. Şeýlekem ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň baş sekretary hemde türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk geňeşiniň baş sekretary, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisiniň başlygy ýurdumyza geldiler. Hatabat döwrüne sanyl ulgam arkaly hormatly prezidentimiziň bir näçe ýurtlaryň liderleri bilen duşuklar geçirildi.
Döwlet başlarymyza sanly markaly ykdysady hyzmatdaşyk guramasynyň 14-nji sammitine türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk geňeşiniň resmi däl maslahatyna hormatly mehman hökümine durnukly öz üçin gazyp alynýan senagatyň özgörşi mowdugy bilen geçirilen ýokary derejeli ählimumy tegelik stolunmasyna maslahata Islam hyzmatdaşyk guramasynyň ilim we tehnologiýalar boýunça 2-nji sammitine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiň daşary ýurtlaryň döwlet başçylarynyň bir näçesi bilen telefon arkaly gepleşiklerim geçirildi. Tanly ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 1173 uraldy. Ýylyň dowamynda halkara resmi namalarynyň 109-syna gol çekildi. Daşary işler ministrliginiň gurbança duşuklar we geňeşmeler ýygydarly guraldy. Şeýlekem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň ministrler derejesindäki nowatdaky duşugy Merkezi Aziýa Hytaý we Merkezi Aziýa Russiýa derejesinde daşary syýasatçylarynyň ýol başlarynyň duşuklary, Aziýa ýoşum manifesti ýurtlarynyň ýokary derejeli maslahaty, Merkezi Aziýa Ýewropa bileşigi ýokary derejeli dialogyň nowatdaky tapyry geçirildi. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösürmek boýunça ýygydarly çäreler görülýär. Atabat döwründe iki taraplyň hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerini nowatdaky duşuklar hemde daşary ýurtlaryň ýeşil toparlarynyň wekilleri bilen gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, oňun bir taraplyk, hoşnýetli goňşulyk hemde açyk gaplar ýörelgelerine esaslanýan daşary syýasy strategiýany durumça geçirmek bilen Türkmenistanyň mundan meýlekde Sewtim we dünýäniň ýurtlary bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy, awraýly halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ösürjekdigini bellädi. Şonuň bilen baglanykda milli liderimiz daşary işler ministrliginiň gurbança netijeli döwletary gatnaşyklaryny pugturandyrmaga ýardym edýän ýygydarly duşuklaryň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz ýödary gatnaşyklaryň möhüm ugurlary boýunça ýygydarly pikir alşmak, şol sanyna tebit we halkary ähmiýetli çäreleri geçirmegiň, olaryň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeginiň meselelerini ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen daşary işler ministrlikleriniň arasynda syýasy maslahatlaşmalary ýygydarly geçirmegiň wajypdygyny aýdyp, vice-premier daşary işler ministrine anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz tanly gomarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň meclisine gatnaşyklary ýüzlenip, şeýle diýdi. Hormatly Mr. Kamlyanyň alagy, näme şuň sekretäriň alyp baran işleriň netijeleri. Yer ýüzünde koronavirus ýoklugyny hem ýaýramagy we hem dünýä ykdysadyna ýetiren ýaramaz hem täzir sebäpli ýüzem çykan daşarky ýagdaýlara garamazdan ýübile ýylyny hem garaşy döwletimiň kabul eden maksatlamalaryna laýyklykda depkilni ösmeň hem dowam edýäniňi gorkadýar. Ýurdumyzda jemli şerkem önüm ötüşi 6,12 hem götürüm derejesinde saklanýar. Berkarar watanymyzda ýyry sanat hem durmuş adet halyň hem guruluşy depkilni dowam edýär. Bir det halyň hatarynda täze şäherçilerdir hem ýaşaý jarlaryny, dinjal hem sagallyş merkellerini, ençeme hem mektepde hem çağlar bağlarını ve hem beýleki dethalary gorkulmak bolar. Beýlen hem mellamymyza laýyklykda şuýly biz 30 sany ýerem dethanyň ýerine 56 sany dethany işe geldi. Ýylyň ahyryna şeýle ençeme dethany ulanmaga hem bermegi gözüňde tutýar. Hasabat döwründe umumy meýdany ýarym milyon metr olayp ýaşaý zalan ulanmaga berdi. Alym hem bilim ulgamlaryny hem üzürtmeler dowam edýär. Ölümçilikler hem döwrewap ýagdaýa getirilýär. Bazar hem ykdysadyat emeli gelýär. Neft hem yataklar öýleşdirilip, ne Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we aragatlyk ulgamlaryň hem de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gar hem geçirilýän guruluşy anyp barýar. Beýleki halkara taslamalar hem amalaşma hem taýýarlyk görülýär. Ýurdumyzda hususan işe borlar ösürmeli. Telekeçiler hem saadetimizde ödüretmeleri geçirmeye, giyinden hem çekmeye, gollamak siyasetini devam ediyor. Hormatly Mr. Kamlyanyň başlygyny ornatalar. Biz şu hem jubiley ýyly üçin uzipelerimizi
Minister Kabineti'nin geçen yarın hem cemlerinden başlayan meclisinde hem de yurdumuzda durmuş iqtisatlardan emestirme 2020-2025 yıllar için maksatnamani anık kesitledik. Bu vazifeler köp hem işler amalaştırma talep eder ve biz hem onların üstünde ihlasla hem tuttuğunlarlı hem zahmet çekmeliler. Sonra daşar yurtlardan getirilen haritadan ornu tutyan ölümlerim ölümüzde öndürmem hem beyleki devletleri verilen haritadan müsverini arttırmam devlet maksatnamalarının hem yerine getirişine koşması itteri vermeli. Durulem huduklarda bar olan mümkünçülükleri neticeli peydalan iqtisadiyetimizi diversifikasiya yolundan östürmek hem devam etmelidir. Yurdumuzda önerilen haritler hem zanını ve eksport edilen hem uğurlarını giyinertmelidir. Hormatly Minister Kabineti'nin başlığı olmalıdır. Men ýadyr esas hem o diplomamyzyň biri barada ýendi hem durup geçmek isleýär. Ýagny ben hem kabul edilen maksatnamamyza laýyklykda bu wazifa iqtisadiyetimiz esasy bağlar şertden hem geçirmekden ibaratdyr. Bir çözüt yatırılmağa da değişli değerli. Sebebi bütün dünya şu usulla işler. Bizim iqtisadiyetimizi bağlar şertlerini neyse tiz geçirsek onunla mehruan halkımız sonuçta şart yerine hem qovu durmuştu yaşa. Eğer sizin kayveriniz ayrı hem pudoklar bağlar şertlerini işlep bilmediğin düşünce var olsa onunla bir fikir yanlıştır. Sonra da sol pudoklar için yaş, soğutlu, bir guzur gayratlı, hem dövrün talaplarına layıklıkta işlep hem baş tutonluk edip bilecek hem başarılıklı yol başları saylav almalı. Hormatly Minister Kabineti'nin başlığının ormasalları. Näme ýylyň ahyryna şeýle bizim öňümizde bir näçe möhüm çäreler bar. Men hem eýem aýdyp geçdim ýaly sentyabr aýyny berkara dowlatynyň baş bayramyny garaşlaryň şany 30 ýylyny dawraly belläp. Halk maslahatyň mejlisini geçirir. Görüleri hem ihlasy zähmet çekip yurdun ötüşüne ul hem koşun münasip hem zähmet geçdi. Dowlat hem fiilleri bilen fiillar. Şeýlem. Ata-vatanın hem ýübileyine başlap dawraly hem harby ýürüýüşi geçirir. Dekabr aýynda bolsa garaşy Türkmenistan bir taraplyk günni belläp. Näme çäreň ählisini ýokary derejede geçirmek üçin hem gowy taýýarlyk görmeli. Hormatly Minister Kabineti'nin agzalary. Men biz şunun bilen Minister Kabineti'nin sany ulan markaly mejlisini geçirip gutorýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we danşylygyny hem bir karar watamyzyň gülläp esme ornuna alyp barýan işleňiz. Ol üstünlikleri ardy edýär. Sağ olun. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärlerini iweren gutlagy bilen tanış edýäs. Hormatly guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleri edýdi watandaşlar. Sizi guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň güni bilen tüýsürekden gutlaýan size Berkjan sağlyk awadan we bagtyar durmuş ýurdumyzy mundan beýlegem güllödi we sürmek ogruny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň ýetgen belen sepkitlerini guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudoklaryny uly orun degişlidir. Pudoklaryň maddi enjamlaryny binýadyny pudolandyrmak ogruny amala aşyrylan işleň netijesinde bu pudoklarda gowunurjy netijeler gazanylýar. Guruluşyk pudogy ýurdumyzda gurulýan dürli maksatly binalardyr desgalyň taslamalaryny ösün sanly ulgamlaryň kömegi bilen taýýarlamakda, olaryň guruluşynyň alyp barışyna
hil gözükçülüğünü amala aşırmakta, tatlamalarda yerli quruluşuk materiallarının ulanılmağını öpçün etmekte, quruluşuklığın tatlamalarına milli binagärlik ähenglerini bermekte bay tecrübe topladı. Häzirki döwürde döwlet quruluşuk kärhanalary bilen birlikde telekeçilerem täze döwrewap owolary, qaşaň mihmanhanalary, medeniýet köşklerini, türkmeniň ag öýlerini, döwrewap howaý menzillerini we beýleki birnäçe deshalardyr binalar gurmakda goňurjy netijeler gadanýarlar. Ussat quruluşukçylarymyzyň bina eden deshalary özleriniň berkligi, hili we binagärlik keşfi boýunça ýokary ölçeglere laýyk gelýärler. Geljekde quruluşuk pudowynyň alp barýan işlerini hasym kemleşdirmek üçin döwlet gollugy beriler. Pudoga sany ulgamy ornaşdyrmak arkaly işlerin netijeligi ýokarlandyrlar. Hormatly adamlar, aty watanymyzyň ösüşine milli iqtisadiýetimiziň energetika pudowynyň goşýan goşandym uludyr. Milli elektrik energetikasy pudowynyň düýüp göteri özgördülmeginiň netijesinde uly zähmet üstünlikleri gazanyldy. Türkmenistanyň elektrik energetikasy pudowyny ösdürmegiň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli sebitlerine döwrewap gaz turbinaly elektrik stansiýalary guruldy. Şunuň ýalam owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmeň çäklerini elektrik geçirjileriniň müňlerçe kilometr guruldy. Hereket edýänleriniň durky täzelendi. 2020 ýylyň 3 sentýabrynda Lewap welaýatynyň Çerjew etrawyna kuwatlygy 432 megawatt bolan iri gaz turbinaly elektrik stansiýasy däwrli ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Bu pudogy ösdürmeň konsepsiýasyna laýyklykda gurulan 8-nji elektrik stansiýasydyr. Taryh üçin gysga döwürde 8 sany elektrik stansiýasynyň ulanşa girilmegem pudoň ýeten belen sepetlerine aýdyň şaýatlygy diýe. Geljekde pudok tarapyndan gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri bolan günden we ýelden elektrik energiýasyny almagyň hereket edýän gaz turbinaly elektrik stansiýalaryny ýöneköy dolanşykdan utgaşdyrylan buğ we gaz dolanşykly elektrik stansiýalaryny öwürmegiň taslamlary durmuşa geçiriler. Eziz watandaşlar, adam hakyna aladany esasy ornuny goýan eziz diýarymyzda mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň dünýä ölçeglerine laýyk gelmegi, täze döwrewap owalardyr şäherçiligiň kemale gelmegi, şäher medeniýetiniň ösmegi bilen baglykdy jemaat hyzmatlaryna bolan zerurlyk hasam artdy. Geçen döwürde jemaat hojalygynyň işiniň täzeçe gurulmagy, pudogy ýokary hili jemaat hyzmatlaryny etmäge mümkinçilik berýän döwrewap tehnikalaryň alınıp berilmegi we tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bugurda gazanylýan netijeleri hasym gowulandyrmaga mümkinçilik berdi. Jemaat hojalygy işgärleriniň alp barýan ýadawsyz işler netijesinde şäherlerimizdir owalarymyzyň, selgählerimiziň, köçelerimiziň we şaýollarymyzyň arasaçylygy görüni haýran edýär. Ilaty edilýän jemaat hyzmatlarynyň hilem ýetgiderli gowulanýar. Hormatly adamlar, guruluşyk energetik we jemaat hojalygy pudoklarynyň işgärleri ahlasly zähmet çekip ýurdumyzyň ösüşine münasip goşund goşýarlar. Raýatlarymyzyň müňlerçesi guruluşyk pudowynyň guran täze ýaşaýyş jaýlaryna göçýärler, jaý toýlaryny tutýarlar. Energetika pudowynyň işgärlerim her bir öýe nur paýlaýarlar. Jemaat hojalygynyň işgärleri bolsa arasaçylyk, baý bostanlyk, gulzarlyk döredýärler. Şu hyzmatlaryň bar ýerine de ýyleşlerimiz bagtyýar ýaşaýarlar. Men geljekde de bu pudoklaryň işgärleriniň aty watanymyzyň ösüşine özleriniň münasip goşundyny goşjokdyklaryna berk inanýan. Hormatly guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleri, sizi guruluşyk energetika we jemaat hojalygy işgärleriniň güni bilen ýene de bir gezek tüýsürekden gutlaýan, size berk jan saglyk maşgala awadançylygyny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Watanymyzyň ykysady kuwatynyň artmagyna möhüm orny ýeleýän neft gazy pudowyny da ýurt bähidine gönükdirilen tutumly işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda uglewodarod serişlerini senaga taýdan özleşdirmek, gaýtadan işleşini çoňlaşdyrmak, alynýan önümlüň hil derejesini ýokarlandyrmak babatda da ajaýyp görkezler gazanyp, bu urda baý tejribe toplanyldy. Diýarymyzyň neft gaz pudowynyň ösdürilmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşundan goşýan kärhanalaryň hataryna Türkmenmaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň garamagynaky Feýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodunam görkezmek bolar.
Sany garasylymynyň 30 illik toýunyň barka goraýlaşýan häzirki günlerine önümçilik kärhanatynyň wadorodun gatnaşmagyndan benzini kökürtli azotly birleşmelerden arasalamagy we ýokary hili avtolog ýanygyjyny öňdermäge niýetlenen durga täzelenen katalitik reforming disgatyndan netijeli işler anyp barlýar. Disganyň ýyllyk kuwwatlygy 500.000 tonna deň bolup, neft önümleriniň gaýtadan işlenmeginiň netijesinde bu ýerde ekstraksion ýanygyjyň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, suwuklandyrylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15.000 tonnasyny öňdermeklige mümkinçilik bar. Önümçilik bölüminde avtolog ýanygyjynyň A80, A92, A95 görnüşlerini taýýarlanýar. Önümçilik bölümleriniň durguny täzelemek, tehnolog enjamlary döwrewatlaşdyrmak boýunça da netijeli işleriň anyp barlyanyny belläliklidir. Şolaryň hatarına katalitik reforming disgasyndan başga da arkada prezidentimiziň taýsir tagylaty bilen işe girdilen ýyllyk kuwwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumyny öňürýän önümçilik disgasyna görkezmek bolar. Pudak ösürmäge döredilýän mümkinçilikler üçin Teýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodunyň agdy bir işi hünärmenleri arkada prezidentimizde hoşçalyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň taýsir tagylarlaryny netijesinde hususy kärhanalaryň önümçilik binýady ýokary öňürjükli tehnologiýaly enjamlar arkaly kemilleşdirilip, olarda öňürilýän azyk önümleriniň görüşleri barhärtýä. Bu önümler içerki bazarlarymyzda azyk bolçulugyny emele getirip, halkymyzyň ösün isleglerini kanagatlandyrýar. İçerki bazarlarymyzda ýokary hilli azyk önümleri bilen öpçün etmek işlerine münasip goşun hoşýan Mary şäherindäki Mewly ülke hususy kärhanasynyň häzirki wagtda hoşwat xarit nişanly ýokary hilli azyk önümlerini daşar ýurtlary eksport etmek mümkinçilikleri barhärtýär. Milli iqtisadiýetimiziň döwlete dahilli bolmadyk ulgamyny ösürmäge döwletimiz tarapyndan ähli wagtda berilýän kömekdir gollawlar işor telekeçilen ýokary hilli azyk önümlerini öňürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmaga, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmaga giň ýol açýar. Mehriban arkadağımızın orta gökici telekeçiligi ösürmek barada diýen aladalary, bazar ykdysady gatnaşyklar şertlerine dähmet çekýän, işur telekeçilen ilatymyza zerur bolan azyk önümlerini öňürmekde alyp barýan işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Häzirki wagtda hususy ulgamda işler talaba laýyk ýola goýulyp, kärhanalaryň önümçilik kuwwaty artdyrylyp, öňürilýän önümleň hil derejesine aýratyn öns berilýär. Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki Mewly ülke hususy kärhanasynda da Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany ýerine azyk önümlerini öňürmekde uly işler alınıp barlýar. Hususy kärhanaň dünýäň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilmegi, olaň işleriniň särleşikli ýola goýulmagy netijesinde önümçiligiň depgini barha ýokarlanýar. Kärhanada öz işini ökdi, tejribeli hünärmenliň bir näçe zähmet çekmek bilen ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijeliligi gazanylýar. Bu hususy kärhanaň işçileri ösümüzdäki ýylla mekkejogon ýarmasyndan we buğday unundan tagamly çipsilen mekkejogon taýjyklarynyň hemde bally patraň bir näçe görnüşlerini öňürüp, ilatymyza el ýeterli bahadan ýetirýärler. Göze gelýär, döwrewap gaplara gaplanylýan bu önümler hil derejesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Hususy kärhanaň öňürýän döwrewap önümleriniň arasynda hoşwy ýetli, jana şipa beriji kofe önümem olaryny tutýar. Ihlatly zähmet çekýän işçileň taýýarlaty bilen bu ýerde kofeýň bir näçe görnüşleriniň her aýda uly tapgary öňürilýär. İçerki bazarlarymyzda bagtyarlyk döwrümizin azyk önümleri bilen öpçün edýän bu hususy kärhanaň öz önümlerini daşar ýurt bazarlaryna eksport etmek mümkinçilikleri artýar. Arkada prezidentimiziň ýol başlygyny awgust aýynda abada milli täýäkçilik zorlugyny bolup geçen halkara çäreleň çäklerine geçirilen Merkez Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkara sergisine bir näçe goňşy döwletleň işgörlerini arasynda iki taraplyň bähwetli söwda hyzmatdaşlygy barada baglaşylan şertnamada munyň aýdyň suwtnamasyry häzirki wagtda bu baglaşylan şertnama laýyklykda Mary vilayet gümrükhanasynyň işgärleriniň degişli işleri amala aşyrmak bilen Mewly ülke hususy kärhanasynyň ýokary hilli azyk önümleriniň ilkinji tapgyry Täjikistana ugradylyp başlandy. Munyň özi mehriban arkadağymyzyň hususy ulgamyň oruny ýokarlandyrmakda we hususy kärhanalaryň daşar ýurt bazarlaryna önüm çykarmakdaky eksport mümkinçiliklerini artyrmakda amala aşyrýan dünýä nusgulygy işleriniň aýdyň nişanlary.
Türkmen toprağının üstünden geçen Beýik Ýüpek ýoly asarlyň dowamynda dürli döwletler we halklar birleşdirip, olaň arasynda dostluk gatnaşyklarynyň hemde özara düşünşmegiň puwtalanyrylmagyna ýardam edipdir. Ol tutuş adamzat ösüşini oňyň täsirini ýetirdi. Hormatly prezidentimiziň nagtaýşy ýaly, häzirki zaman şertlerine Beýik Ýüpek ýolunyň täsir mirasy, Ewraziýa giňişligine hyzmatdaşlygyň täze möhüm usullaryny işläp taýýarlamak üçin esas bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini meýweli ülkäniň eksport ýollaryny barha köpeldiýänligi aýdyň görkezýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 10 sentýarda saat 20-den 11 sentýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howama mutlulygyny berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, buny ortadan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine azken bulutly hawa bolup, buny ortadan telesekunda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Mara vilayetine az bulutly hawa bolup, ýygnazy gün ordan telesekunda 6-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine az bulutly hawa bolup, ýygnazy telesekunda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Daşy vilayetine az bulutly hawa bolup, ýygnazy gün ordan telesekunda 6-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, buny ordan telesekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 18-20 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça sentýar aýynyň 11-ine magnetik hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryny laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýek oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuň bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşleň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.